Medine-i Münewweräniň ýaşyl hinjisi Gupbetul Hazra, Ýaşyl kümmet. Soň şeklini Sultan Ikinji Mahmudyň zamanynda almyşdyr. Üstündäki altyndan bolan alem Sultan Ikinji Abdulhamidiň sowgatydyr. Dogry ýaşyl kümmediň eteginde Pygamber alaýhyssalamyň dünýede ýaşaýan jaýy, ölenden soňra-da rahat alýan mukaddes ýeridir. Bagt hüjresi. Bu şerefli öý we töweregi şu zamanda bolup durşy hereme we selama bölünýändir. Içindäki metfun bolanlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem, Hazreti Ebu Bekri Siddik razyýallahu anh we Hazreti Omar razyýallahu anhulardyr. Hüjre-i mutahhara gapysyz we penjarasyz bir otag şeklindedir. Saadat hüjresini gorymak üçin Omar ibn Abdulaziziň çekdirdigi gabak tufary Käbe-i Şerifäge meňzemesin diýip bäşburçly bejerilendir. Şu wagtda-da şu şekildedir. Muwajehe-i Şerife Pygamber aleýhissalama salam berilýän ýerdir. Şutadäki Toba gapysynyň üstünde Osman Gazydan tä Sultan Birinji Ahmede deň Osmany soltanlaryň atlary bir kümüşden bolan sahyfäniň ýüzüne ýazgyly bolmaklygy gözden gaçmaýar. Rawzy Mutahharaga bakan burçdaky ýazgyly hadysy şerif uhrawi buşlugyny berer. Öýüm bilen menberimiň arasy jennetiň baglaryndan bir bagdyr. Aýşe Sytdyga atly gapdadyr. Pygamber aleýhissalam mesjide giriş we çykyşlarynda bu gapyny ullanardy. Täheçjut gapysy we täheçjut mihraby. Pygamber aleýhissalam Täheçjut namazlaryny bu ýerde kylardylar. Täheçjut mihraby iň soň Sultan Abdulmejidiň döwründe täzelendi. 1980-nji ýylynda bitin üstüni käşiler bilen suwalyp bilinmez hala getirildi. Hazreti Fatyma atly gapdadyr. Şu wagtda girmek üçin ullanýan ýekeje şu gapydyr. Geçmişde arassalaýanlar beýik hormat bilen eňilip bu gapydan girjek bolanlarynda, Rugsat ýa Rasulallahyň gyzy diýip, rugsat isläp girerlermiş. Içerik gireňde, Hezreti Fatymäniň sandygy öwmüzden çykar. Üstündäki örtgi-de, Bu ýer Hezreti Fatymäniň gabrydyr diýip ýazylandyr. Bagt hüjräniň härem bölügine girilýän gapysyny içerik hormat bilen eňlip girilsin diýip bileşilje kişjik bejerilendir. Bagt hüjräniň örtgüsi, bagt kiswe, bäş burçly tufaryň üstüne örtügildir. Bu ýerde deslapky örtgini örten Harunur-Reşidiň enesidir. Ýaşyl kümmet bagt hüjräniň dogry üstünde bejerilendir. Ileri kybla garşy Muwajehe-i Şerifäniň penjarasynyň arkasyna dogry ilerleýäris. Kybla tarapyndaky tufarda Pygamber aleýhissalatu wessalam, Hazreti Ebu Bekri Siddik we Hazreti Omar Faruk razyýallahu anhumäleriň atlary ýazgyly örtgi asygylydyr. Rozy-i Mutahharanyň tarapynda kelime-i towhid ýazgyly örtgi Pygamber aleýhissalamyň mübärek baş ujuny görkezýändir. Kiçijik gapydan eňilip, hormat bilen ýaňadan Salam bölegine geçýäris. Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi we sellimu teslima. Hakykatda Allah tebarek we taala we onuň fereşteleri Pygamber sallallahu taala aleyhi we sellemga dogadadyrlar. Eý iman getirenler, siz-de şol Pygamber aleyhissalama. Gowy doga we salam aýdyň. Hazreti Fatyma mihraby Hazreti Fatymanyň namaz kyldygy ýeriň jaýyny görkezýändir. Şuny Memluk sultanlaryndan Eşref Gaýytbaý bejertdi, Kanuny Sultan Suleýman täzeletdi we ikinji Abdülhamit han-da käşiler bilen suwatdy. Beýik Allah onuň nurun ýaratdy we şol nurdan halaýyklary döretdi. Ýaratdy arşy kürsi mahu şemsi, fereşte jyllary hem barça ynsi. Salatullah alet da'i Muhammed, Nebiýir rahmeti mewsum bi Ahmed. Tapyp bolmaz onuň mislin ebede, Fezalarda we hem arzu semada. Wujudy eşrefi bolmasa diý bil, Tapylmaz diý bu alemden teke gyl. Ol Rasuly Mujtaba, hem rahmetel lil alemin, Mende medfundyr diýip, eflake fahr eýlär zemin.